86-njy jelse dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah Allah tebarek ve teala kabul etsin. Gijeki jelesäň wagty dersi Suneni Tirmiziden Bu gijeler men tertip forum goýdum. Şoň kesen şu gün tertip forum goýdum ki, öňçäk Pygamberimiz aleýhissalamyň ýary Allaň şu ewaýyl yslamda çekilen zähmetleň bir näsanyny bir bolar, iki bolar, uzak gysgalygyna görä men şolardan bir ýatlaýyn diýip şony öz niýet etdim. Oň arada-da Sunan Tirmiziň-de Pygamber Hudaýa mübarek kepleri ki dawatyň hakynda, zadyň hakynda gelipdir. Jennetiň hakynda gelipdir, ol-da inşallah taala aramda muzakere bolar. Çünki biziň öz şu zamany dawatymyz Pygamber Hudaýa selam wagtyna beter meňzeş. Beter meňzeş. Ýene sen şu aýdylýan kepleri göreňde, diýilýän kepleri göreňde, oklanýan daşlary öwe göreňde, milletiň edip berhordeşini göreňde, şu Pygamber Hudaý selam wagtyna beter meňzeş. Ony bize gerekli bolýar, biz şo zaman bilen aşna bolaýly. Biz öz sada türkmen musulmançylygymyzda bize bäş wagt namaz okaýsaň bolar diýipdir. Biziň aramyzda din üçin kefe eşitmek, gürrüň eşitmek, äňguşnama bolmak, ol üçin sögüşmek, uruşmak bu zatlar biziň aramyzda ýok. Biri iş etsin, biziň bir alma töwen hakymyz diýsin. Ölinçä biz şoň hakynda ýüregimizde kine galýar. Ýöne Mufti Merdani ol dostlaryň adyny aýdyp bermän, oňa bir diýipdir, sen nädip gezip ýaňa? Biz haçan şeýdip şeýdip baryp o bilen tutuşyp, bu bilen tutuşyp, şuda şeýle bir zat dinde barmy? Ol ajap şoň özüni tutupdyr Mufti Abdullah Merdani. Ona aýtdym diýýär, sen ýadyňa düşýärmi öten ýyl ekiniňe goýun girdi. Gidip şikaýatleşip, o şopar Marahym agyzba-agyz bolup, şo bilen sögüşip, dikleşip, her näme edip hakyňy aldyňmy alaňakmy diýipdir. Hakymy aldym diýipdir. Sen indi bu günki gün sen öz ýeriňe goýun girende şoparym ýumruklaşyp hakyňy almaklyk saňa he ol ýeňil tökenýän bolsa, din seniň aýa ekiniňden, seniň goýnuňdan, seniň mal-garaňdan beter bir biärziş zatmy saňa diýdim diýýär. Oň gapdalynda mollalaryň biri otyrdy. O näme diýdi? Amanlahun diýdi, şo diýdi, bizi diýdi, gijesine ibererdi diýýär şo. Şol molla ikibara hem şol o molla ussat bolupdyr. Şo gijesine bizi ibererdi diýýär. Ýüzi gözümiz dolagly, baryň şoň goýunlaryny seňsiredip, seňsiredip, seňsiredip gaýdardyk diýýär. Öwrüläp jüret etmesin bir adamyň mal ekinini salmaklyga diýýär. Görýän dämi diýdim diýýär. Görýän dämi? Sen ekiniňden çürim. Sen ekiniňden çürim. Sen şoň goýny gurup seňsiretmäne, şikaýatleşmäne, ýene bir zat etmäne teýýar. Emma diniňe gezek galsa, diýanatyňa gezek galsa, bu zatlar ýok. O nädip ýok? Şo men sadaja göde, men özüm özümden aýdaýyn-da, şu eýnek maňa muhçak ýetdi. Şu eýnek maňa muhçak ýetdi. Puluny berjek boldum, tarap almady. Açyk aýdaýyn, şu wagt şuň maňa kän erzişi ýok. Öňki eýnem gowrak saklardym. Ba erzişäkdi maňa. Şoňa habardarrakdym. Emma çon bu mugtjak ýetdi, ýürekde şuňa kän erziş ýok. Bir kän bir baha ýok. Näme diýip, mugtjak ýetirýärler. Bizde diýanatymyz şu form, bize öwredilen musulmançylyk namaz okaýsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Nädip gelip bu ýerde? Mundan din boljakmy? Emma wagty ol bir musulmançylygy görýänkä Kuranda Hudaý Taala aýdypdyr. Hudaý Taalaň Kuranda aýtýan diýanaty hemme zadyňdan geçmek Allah Taala ryzaýetyndan üçin. Geçmeseň näme? Hudaý Taala sada sen pasyk diýip goýupdyr. Pasyk diýýäni Hudaýyň hokmundan çykan. Sen Allaň aýtýan adamsy däl. Sen şerigatyň aýtýan adamsy däl. Men aýdamok, Kuran aýtýar. Sen 24-nji aýat Sureýe Towbäni barda oky. Köp adamy gözenekden geçirgiç. Hünjini gözenekden geçirýärler, sallap sallap goýar diýip, hünjini sallap goýaňa. Şu 24-nji aýat Sure-i Towbeden kän adamlary, kän ahullary, mollalary, sofulary, sakgally-sakgally garaçylary. Kän din-diýanat diýip adamlary şu gözenekden geçirgir. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we aşiratukum we amwalun igtaraftumuha we tijaratun tahşawna kasadaha we masakinu tardawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulih we jihadin fi sebilih feterabbasu hatta ýe'tiyallahu bi emrih Wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Haýsy aýat boldy? 24-nji aýat Sure Tawban barada okyda gör sen. Hudaý Tagala näme diýýär? Sahabalar şu aýatlaryň mukabylynda durup hemme zadyndan geçipdir. Kul in kana abaukum sekiz zat sanýar Hudaý Tagala. Aýt ey Resul Huda şu ummatyňa in kana abaukum eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan uşaklaryňyz We ihwanukum doganlaryňyz, we azwajukum zenanalaryňyz, we aşiretukum taýpaňyz, we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaryňyz, we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaretiki gorkýaňyz şonuň kesat bolmakyndan, we mesakinu tarzawnaha owadan owadan jaýlaryňyz gowalýan jaýlaryňyz, sekiz zat şular, gowy zat şular, metlub zat şular, emma şular metlubla o mehbub bilen jaýyny öwez etdi. Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi, ýaňky sekiz zat, siziň daş-töweregiňizdäki doganyňyz, familiňiz, garyndaşyňyz, zenan oglan-uşaklaryňyz, dädeňiz, kakaňyz, babaňyz, ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, şolaryň göwnüni görmeklik, Allah bilen pygamberiň göwnüni görmekdir. Şolary razy etmeklik, Allah bilen pygamberi razy etmeklikdir. Şolaryň aýdanyna görä bolmaklyk, siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, Hudaý bilen pygambere görä bolmaklykdan, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekmeklikden, ýaňky sekiz zat size many bolsa, näme ediň diýýär. Feterabbasu hatta ýe'tiýallahu biemri, Allah Tagala aýdýar, gözleşiň, Allanyň azabyna gözleşiň siz. Allah men azap berer. Wallahu la ýehdil kawmel fasikin, Allah pasyk kawmy hedaýat etmez. Hedaýat etmez, towfyk bermez diýýär. Towfyk rehmet bermez. Towfygy mehnet bermer. Allah Tagala ol adamlardan diniň işini almaz. Men sekiz zat sanap. Sahabalar şuň mukabalynda emeli imtihan bolupdyr. Soran başyň gürrüň däl diniň gürrüňi. Emeli imtihan bolupdyr. Kul in kana abaukum aýt Resuly Huda, eger siziň atalaryňyz ahabba ileýkum minallahi we rasuli siziň ýanyňyzda mähbubrak bolan Hudaý bilen pygamber. Hazreti Ebu Ubeýde bin Jerrah razyýallahu anh. Ebu Ubeýde Ebu Ubeýdäň dädesiniň ady Abdullah. Öz ady Amir. Ebu Ubeýdäniň kunýeti indi. Ebu Ubeýde bin Abdullah diýmeli şuň aslynda. Abdullah ogly kim o? Jerrah oň kakasynyň ady. Ony nädip Ebu Ubeýde bin Jerrah diýipdirler? Şol dädesinden durupdyr diýýär. Araplar öz adatlarynda bir adam dädesini öldürse, dädesiniň ogly diýmerlermiş. Kakasyna nisbet berler, kakasynyň ogly. Näme öldürip öldüripdir? Jeňgi Bedr boldy. Onsoň iki leşger Hakga garşy durýarlar, gadym zamanyň urşy. Onsoň çykaryň pälwanlaryňyzy diýýär o tarapdan. O tarapdan üç täne pälwan çykýar, kafyrlaryň tarapyndan, musulmanlaryň tarapyndan üç täne pälwan çykýar. Onsoň şonda jeňgi tenbe-ten bolýar. Ebu Ubeýde bin Jerrah radiyallahu anh dädesi kafirleň leşgerinde. Şo duran ýerinde beter bir mergen adam çykýar. Şu wagta çenli oky hata gitmepdir. Şonuň leşgeriniň içinden, kafirleň leşgeriniň içinden oky bilen lap tir kemany çekip dogry ogluny diýip belleýär. Gury bilen akýar. Il sandyrýar, ogluny urjaklar, şo zat däl. Lap oglunyň maňlaýyndan urmaly. Oglunyň kalbyndan urmaly. Oglunyň ýüreginden urmaly. Şeýle belläp päk edýär, gapdalyna gitýär. Iki tarap, üç tarap belledi diýýär ogluny. Urubilmedi diýýär. Ýanyndakylar hom diýýär, bir şähse barmyş diýýär. Bir heýkelli aty bar, bir edermen bir ýogyn heýkelli at. Şu wagta çenli piri hata edýän adam däl. Onsoň şonda musulmanlar Ebu Ubeýdäni degdi diýýär. Dädeň-de urşakan ýalak bolýar. El sandyrýar diýip diýýär. Onda dädemiň ýüreginde kofre we huda bar diýipdi. Dädem diýipdi, şirke we huda aýtýar diýipdi. Oň ýüreginde dogry iman ýok. Eli şony üçin sandyrýar. Meň öňümden bir gelsin şo diýipdi. Gör men näme etýän diýipdi. Allah Taala adamy käwagtlar şo aýdan kimine tutýar. Hom jeň hom başlaýar. Jeň başlaýar, gel ha gel, gel ha gel. Şol aňyrdan dädesi dogry şoňa garşy gelýär. Öňünden şä sahabalar öňünden çykýar ýaňky. Abu Ubeýde-de garaz şol dädesiniň işini töketsin-le. Däden däden öldürmäne razy, ýöne özi öldürmejek bolýar. Oň şu öňünden gelýär, soň ony beýläk urýar, muny beýläk urýar. Dädesi başardan ahyr çykma. Ahyr özi öňünden geldi. Ahyr özi öňünden geldi. Dolap alyp duran dädesi. Dädesini öldürdi. Kul in kana abaukum. Aýdyr Resul Hudaý, atalaryňyz ahabbe ileýkum minallahi we Allah bilen pygamberiniň ýanynda mähbubrak bolar. Bu gün biz atany öldürmek gerek ýa. Biziň atamyz musulman. Emma ata däde bagyşla meni. Sen Hudaýdan gören däl, men seni ýeňip biljek ýa diýen oglan-uşak tapmak kyn bolar. Oglan-uşak tapmak kyn bolar. Kul in kana abaukum aw abnaukum. Eger oglan-uşaklaryňyz siziň ýanyňyzda Hudaý bilen pygamberimize mähbubrak bolsa. Hezreti Abdurrahman razyýallahu anhu, Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu ogly. Hezreti Abdurrahman awal kafirleriň leşgerine düşdi. Jengi Bedr bolýar kafirleriň leşgerinde. Jengi Uhud bolýar kafirleriň leşgerinde. Onsoň soňra musulman bolýar. Jengi Uhudda esir bolýar, musulman bolýar soňra. Şonda Hezreti Ebu Bekr aýtdy diýär, däde diýdi diýär, sen şol bir nähse men gyljymyň öňüne geldim diýdi. Men gyljymyň öňüne geldim, ýöne atalyk muhabbeti men ýüregimde bolup, men gurubilmedim seň diýdi diýär. Dädem gurubilmäpdir. Ony Allah bilen kasam diýipdi, eger sen meň öňümden çykan bolsaň, men seni gurardym. Sahabalar ýaly şol imtihan bolupdyr. Biz öz musulmançylygymyzda hem şu günki gün şu türkmen saraýy ki şu gadar bedgatlar bilen zatlar bilen ki men arada sanadym a 60 dan eýräk bedgat bar. Az bir ybadaty bar. Az bir sogap diýip edilýän wagtda türkmen sarada şonda bar ahun dogry Kuran sünnet mutabyk bolan. Köpsünde bedgat. E şu günki gün en şu zaman bu. Şu taýdan aýtjak bolýan musulmançylygymyzda biz zerur gerekli şuny düşünmeli Ki biz näme, biz imtihanda gezip ýörüs. Biz men imtihan bolýar. Muny bäş wagt sen bar ahyrynda gadyr bolanda biz imtihan bolýar. Olakan imtihanlaryň biri näme? Şu dogan gardaşdan geçmeklik. Onuň urşumyz ýok, bunuň sögüşimiz ýok. Ýöne muhabbet bilen şonuň haram şer zatlaryna näme? Goşulmaly däden. Allah Taala bize towfik bersin. Bari Sunan Tirmiziye. Babu ma jaa Fi syfati nisai ehlil jenne. Bu taýda Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýh bap baglapdyr, Ehli jennetiň zenanalary nädip? Kuranda zenanlardan gürrüň bar. Hadysda-da zenanlardan gürrüň bar. O näme diýip? Şonuň üçin dünýäni üç zat ýykylgy. Üç-üçse Z bilen başlaýar. Biri zen, o biri zer, o biri näme? Zemin. Tamam şu dawany ilki ýeriň ýüzünde bar-a. Ýa heleýden çüýüpdir. Million-million harç etýärler aýallar üçin. Krasnowa gidip, Türkiýä gidip, derýa kenara gidip, nämäň yzynda erkekler, he? Haheşat-y nefsanynyň bilen söz yzyna gitmän adamlar bar. Heleýden çüýüp kyýamatyny ýakyp beren adamlar bar. Ýa-da hem zerden çüýüp dünýä malyny ele getirjek bolup, namaz bilen, namaz jemaat bilen, din-diýanat bilen, halal-haram bilen işi bolmanma garaz, Gazanybilse, alybilse Allahyň gözlemän ýerini biraz köp adamlar bar. Ýogsa-da şu ýerden çyýym, şem taýlan dawasy, şu obardaky dawalar, ýer aljak, ondan ol aljak, ondan aljak, şu zatlaryň hany dawam. Allah tebarek we taala bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu ynsan bir umyt bilen ýaşaýar. Men şu günde gördüm biri elinde pil, lap pamyk süýrgürerkä, lap yssy howada zähmet çekýär. Näme umyt bilen zähmet çekýär? Pamyk Suwaryp gezipýär, suwly ýerde. O ilälekem öwde ýöne üç-dört aýdan şoň pamygynyň puly geljek. Nägadar zähmete galýar adam. Şu günki günde biz gözümiz namähremden etek oklaýar. O şu dünýäň şu owadan owadan zatlaryndan Allah razy bolsun diýip geçýär. Nämäň umydy bilen? Ilälekem şeýle bir zenanalar, şeýle bir gawulyklar Hudaý teberek we taala imanly adamlara goýupdyr. Şoň umydy bilen ýaşamak diýip. Ýogsam bu dünýäň maly näme-de bolsa geçer. An Abdullah ibn Mesud razyýallahu anhu, anin Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Abdullah ibn Mesud razyýallahu rawy, Pygamberimiz aýtdy diýýär, sahabalar Pygamber sallallahu hoş edipdir. Şolara umydwar edipdir. Ki bu dünýäň kynçylyklaryndan siz gözüňizi ýumuň. Bu dünýäň kynçylyklaryndan siz berdaş ediň. Bu dünýäň gawulyklaryndan siz Hudaý razy bolsun geçiň. Inälekem innel mar'ate min nisai ehlil jenne Pygamberimiz aýdýar ki, ehli jennetiň zenanlaryndan Zenana näpalym boljak? La ýura beýadu saqiha min wara'i seb'ine hulleti. Onuň baldyrynyň agy 70 däne köleň daşyndan görünjekdir. zenana boljak, aý tabak, şygadar owadan, şygadar ak, şygadar bir göze görnükli, eginde eginbaş bar 70 däne holla owadan, ýukadan ýuka, ýukadan ýuka, ýukadan ýuka, bärden gözleýäňde 70 däne donuň aňyrsyndan baldynyň agy görünjek diýipdir. Hatda ýöra muhhiha, hatda ýöra muhhuha, Hatda ki şol baldyrka görünjek, baldyrynyň agy, ol baldyrynyň süňküniň ýiligi-de görünjek diýdi. O näp onuň görünmeli? Pygamber şony açyklapdyr. Ve zalike bi ennallaha teala yekul. O näp onuň baldyry görünmeli, baldyryň içinden baldyryň ýiligi görünmeli? Ony pygamber aýtdy diýýär. Allah Teala şeý diýip aýtýar, Keennehunne'l ýakutu we'l merjan. Kasiratut tarf, jennetiň zenanalary gözüni etek oklaýarlar. Namährem bilen işler olaryň işleri ýok. Fakat öz adamsylary bilen işleri bar. Kasiratut tarf, gözüni etek oklaýan zenanlar. Lem ýetmishunne insun kablahum we la jan. O zenanalara owal hiç bir ynsan, hiç bir jyn ýakynlaşmadyk, ýanyna barmadyk. Keannehunnel ýakutu wel merjan. Owadanlygy indi ýakut ýalak, merjan ýalak. Merjan diýenleri kiçijik-kiçijik morwaýytlara diýýär. Ýakut diýenleri pygamber aýtdy diýýär, Fe emmel ýakutu fe innehu hajarun diýdi. Ýakut diýenler bir daş diýdi. Lew adhalte fihi silken. Eger sen şol daşa bir däne çyn deşip-de barahym nahy geçirseň, ondan soňram şoň owadanlygyny gözleseň, leuritehu min weraihi, şoň içindäki nahy görünýär. Bir daş, owadan daş, merjan diýenleri. Ondan sen şony deşip-de barahym, şol bir owadan hünjüle bolar. Bärden şol baragyny öz içinden geçireňde, içinden bar näme görünýär, şişe ýalak, şoň naksy görünýär. Jennetiň-de zenanalary eýni bedenleri zatlar, owadanlyklary şo form daş, owadan daşlar ýalak, etden, ýöne owadan daş, şi baragyny bärden gözlände ho bedeniň içindäki bolup duran ýagdaýlar, hatda baldyryň näme, içindäki ýilig-de ýaňsam görünjek diýýär. Onsoň hadysda gelýär, An Ebi Said razyýallahu anhu anin Nebi sallallahu aleýhi we sellem kale, Inne awwale zumretin ýedhulunel jennete ýewmel kyýame, Äwwelin jemaati ki, ertir kyýamatyn jemaat bolup tabara jennete girjekler, olaň nuraniýeti ala misli dawil kamer leýletel bedr, eýni aýyň öndürdi ýalak owadan-owadan erkekler, owadan-owadan zenanalar şeýle bir nurani bolup bir jemaat jemaat bolup jennete girjekler-de, awwalky jemaat aý ýalak, we zumrete saniýe, ikilenji jemaat ala misli ahseni kewkebin durriýin. Iňki aňyrbaş owadan ýyldyza ýalak bolupdy ýüz-gözleri, owadandan owadan bolup jennete garşy girjekler. Likulli rajulin minhum zawjatan. Her bir jenneti adamdan çürim iki däne zenana şu dünýäniň imanly zenanlaryndan berjek diýipdir. Ala kulli zawjatin seb'una hulla. Her bir zenanasynyň don egnine 70 däne don boljak, egmaş boljak, ýura muhha sahyha. Ony bärden gözläňde, şeýle bir owadan baldyrynyň nämesi görjek diýýär? Şu baldyrynyň ýiligi görjek. Ussat, ýaňky Abdulkerimi Huseýnpur, Molana Huseýnpuryň ogly. Men özüm pikir etdim diýýär, muny kelasda aýtdy. Şunda näme lezzet barka erki adama? Şeý şoň, şoň baldyry göründin. Baldyry göründin, şoň ýiligi göründin. Näme keýp barka şuň diýdim diýýär. Soňra men bir balyk gördüm diýýär. Balyk köpeltipdir şoňa, ýagny bir akwariumda zatda. Allatagala şony bir hom ýaratypdyr diýýär, tamam emmanyň içi görünýär. Emmanyň içi görünýär. Ony men gördüm diýýär, şonda şo bagan, şonda bir husn bar. Şonda bir çyndan bir awdallyk bar diýip aýdýar. Şony adam görmese, ony terk ediljek ýer. Bu erteki girjek gürrüňimiz inşallah, Babu Maja fi sifati jima'i ehlil jenne. Ähli jennet öz zenanalary bilen oýnaşmaly bolsala, gülüşmeli bolsala, olara nagadar kuwwat beriljek. Nagadar olara güýç beriljek. Pygamberimiz ýekan-ýekan şu zatlary aýdypdyrlar. O sahabalar şo dünýäniň nygmatlaryndan umyt edip, şu dünýäniň nygmatyndan olara geçmeklik beter asan bolupdyr. Allah taala bize towfyk bersin şeýle bir nygmata ýetişmeklige. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.